Zebur 66. Hudaýyň ýalkanyşyny gözlemegiň dogasy we milletler üçin doga-dileg. Aýdymçylar toparynyň ýolbaşçysyna. Kirişli saz guralynda. Mezmur nagma. Goý Hudaý bize merhemet etsin, bizi ýalkasyn, üstümize Öz ýüzüniň nuruny saçsyn. Sela. Şonda seniň ýoluňy bilerler ýeriň ýüzünde, halas ediş güýjüňi ähli milletlerde. Eý, Hudaý, goý, halklar Saňa öwgüler aýtsyn, ähli halklar Saňa öwgüler aýtsyn. Halklar şatlansyn, joşup nagmalar aýtsyn, çünki Sen halklara adalatly kazylyk edýärsiň. Ýer ýüzündäki halklara Sen ýol görkezýärsiň, Sela. Eý, Hudaý, goý halklar Saňa öwgüler aýtsyn. Ähli halklar Saňa öwgüler aýtsyn. Toprak öz hasylyny eçdi. Hudaý, biziň Hudaýymyz bize bereket bersin. Goý Hudaý bizi ýalkasyn. Dünýäniň dört künji Onda eýmesin.